Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanmız soraptır. Bir maşgalada köp çağa bolsa, hem de täze çağa bolmagyny maşgala islemese, şolar ýaly ýagdaýda galan çağan abort etmek bolýarmy? Şonuň hökmi nähili aýdyp berseňiz, nähili ýagdaýda abort etmek bolýar? Jazakallahu hayran diýipdir. Wa aleykumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musulman doganlar çağam köp diýip, eklap bilmerin diýip, ýa-da biz gowrululygy planlamadyk diýip, ýa-da entek çağa dogurmaga taýin däl diýip, ýa-da gowrulu wagty aýrylyşýarlar ärine gahar edip, ýa-da äri çağa islanok diýip, garaz şuňa meňzeş bahanalar bilen abort etmek haramdyr, adam öldürmekdir. Abort diýip ol Purtisler adamın dilini abort ise bu yöne köy bir zat ýalak bolup dur käbir kişilerin düşünjesinde. Sen gowrandy adam mı insan mı kesecek çağa açık wa. Sen näme diýen? Öldürýän şonu. Bu bir jany musulmanlygyny kelläňe ora öz islamy ora hiç kimi öldürmäge haky ýok. İslamdan öňki jahiliýe araplaryň, müşrikleriň, käbirleri musulmanlygyny eklap bilmerin diýip, ýa-da gyýy çağasy bolsa, şonu halaman, köprak erkek çağan bolsun, gyýy çağan halaman, şol çağa bolondan, dogulandan şonu näme? Akydip gömer eken. Eger şolaryň döwrüne musulmanlygyny abort diýilen zat bolan bolsa, olar abort ederdiler. Olaryň döwrüne abort diýilen zat bolmandyr. Öňünden jinsiýetini çağan erkek mi gyýy mi çaklamak üçin enjamlar bolmanlygy üçin ta dogulança garaşar ekenler. Garaşandan soň näme gyýy bolsa akydip gömer eken, ya gyýy bolan üçin halaman ýa-da eklap bilmerin diýip gyýy çağan özüne ýük görüp. Indi musulmanlygylar ýanky aýdyp geçen sebäplerimiz bahana edip gowrasyna çağan abort edýän, allyrýan, öldürýän kişilerin edýän jenaýety, günäsi şol Mekke müşrikleriň eden jenaýety bilen günäsi bilen dessendir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diýär, İsra suresi 31. ayetinde: "Ve la taqtulu awladakum haşyete imlaq. Nahnu narzuquhum ve iyyakum." Garyplykdan gorkup çağalaryňyzy öldürmäň. Eklap bilmerin, saklap bilmerin, ay okudup bilmerin, yetiştirip bilmerin. Yok, gelen çağa rızkı bilen gelýär musulmanlygylar. Gelen çağa rızkı bilen gelýär. Allah Teala şoňa ýaşamaklyk takdir eden bolsa, Allah Teala şoňa jan takdir eden bolsa musulmanlygylar, Allah Teala oň rızkyny takdir edýär. Sen elinde däl rızky. Allah Teala'nın elinde. Allah Teala da diýär, garyplykdan gorkup çağalaryňyzy öldürmäň. Olaryň we siziň rızkyňyzy biz berýäris. Ýani sen berýän bu rızkyny çağan özüňe ýük görýän. Ya käbirler eklap bilen ok aýmen nädip saklan, eklen çykyn, ýaşaýyş kyn, oşuňa meňzeşdatlar bilen çağasyny alır diýär. Tersine çağa gelseň rızkyň açylmagy mümkin. Rızkyň hasam giňeýär. Şuňa näçe edip şaýat bolluk musulmanlygylar bir kişi öýlenýär, işler hasam urukýar. Çağa solýar, hasam urukýar. 3-4 çağa solýar, beterem işler uruna bolup gidýär. Yani gelen çağa rızkı bilen gelýär musulmanlygylar. Şoň üçin ýanky alaqy eklen şuňa beňzeş ýa-bir keypine bahanalar bilen öldürmeler, gynansak da käbir kişiler çala bir zat bolýar bolyn. Ya bolmasa aýrylyşýar, gör gyýyň ejesi gitýär, bu gowrandakin allyr çagasy gerekkel aýyrt bar. Ya bolmasa mysal üçin iki çagadan artık gerekkel käbirler diýär. Birden üçünje gowraly ulaysa git aýyrt. Ya äri diýär gerekkel aýyrt. Şuňa beňzeş musulmanlygylar bahanalar bilen adamlar bunu oýunjak diýip düşünýär. Abort diýip adam öldürmek, ol abort diýip düşünýär, adam öldürýär. İnsanyň aýalyň gowrasyna çağajyk wagt çykka. Görün kiçik suratçyklary we adam. Sen näme şonu öldürdiň? Mene musulmanlygylar şuňa beňzeş bahanalar bilen gidip allyrmak, öldürmek haramdyr, insan öldürmekdir. Diňe musulmanlygylar käbir adatdan daşary ýagdaýlar bolup bilýär. Diňe mysal üçin eneňiň jan howpy ýaly adatdan daşary bir ýagdaý ýüze çyksa we inamdar ygtybarly Luqman jan howpynyň bardygyny anyk karar berse, öz ýandan käbir
din iman gowşak Lukman ay sen şu dol işinen bilen ayrılık koyver ya bir zat diýmek mümkin. Ona üns vermeli çünkü bolup geçen wakalar we doktora barýa sen gowraňdaky çaga ölüliýe aýyrtmalyýa. Ol kişi önanan ok geňmör. İki hepde bundan can var diye oturan çağatını ölüyor. Kan gidiyor başka hastahana gidiyor yok çağa diri diye. Yani doktorlarım yanlışıp biliyor. Sonun için anamdar o işini qow bilýän, dürüst, insaply, wujdanly doktor eger karar beren bolsa, enen janyna howp geljekdigini anyk karar beren bolsa, şol ýagdaýda müftä barmaly, alama barmaly. Şo ýagdaýy düşündirmeli, şeýle ýagdaý ýüze çykdy. Şu ýagdaýda biz näme dip bilýäs, abort edip bilýäsmi? O şo ýagdaýa görä hususy fetwa almaly. Oňa öz wagty we kelläňe görä öz ýanyndan ay jan hopum ma dip alyp bilemek. Şonuň üçin ýani ýörüýte şu ýagdaý ýüze çykanda gidip hususy fetwa almaly. Oňa öz möhületi we her aýyna alyp bolanok, belli alyp boljak wagty we bolmaýan wagty we. Dine musulmanlygynyň şoňa meňdes adatdan da daşary ýagdaý ýüze çykanda enäniň jan howpy alyk. Onda musulmanlygynyň ýanky diýişmek şu şertler bilen, ygtybarly doktoryň karary bilen, Lukmanyň karary bilen, o müftä bar, alyma bar, ýörüýte hususy fetwa almak şerti bilen näme aýyrtma ursat berilýär. Emma ýanky diýişmek ýene gaýtarap aýdan adatdan daşary ýagdaý. Bu ýöne çala bir zat bolsa ýegil paý sebäpler bilen aýyrdaly gidelip bolmaýar. Musulmanlygynyň gaty üns beren. Gaýnansaq da şu ýagdaý kän bolýar, kän eşdilýär. Ýöne köýjeňki sebäpler bilen maşgalada oňuşmasa bir zat bolsa gidip näme? Şoňa benzer zatlary çağasyny gowrusyny alyp bölür diýerler. Ýani musulmanlygynyň gaty howply zatdyr, ulugy nädir? Allah Taalaň lagnatyna galars. Şu zatlar sebäpli bereket gider. Sen şeýdip duran ýerden sebäp gereksiz sebäpler bilen çağan alyp görseň sen ondan soň gowluga garaşma. Sen jan öldürýän, bir jany öldürýän, özüm bir guna jany öldürýän. Gaty dikkat edin musulmanlygynyň, o töwreňizde de nesihat edin. Ähmiýetli meseledir. İnsan janydyr. Şonuň üçin musulmanlygynyň bu meselede näme gaty üns berilýän. Alhamdulillah rabbil alamin.